1 fevralda Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kompaniýasynyň Mary welaýatynyň Mary şäherindäki edarasına müňlerçe adam bardy. Bu waka internet azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edilen Türkmen häkimetleriniň 1 fevraldan başlap ýurtdaky internetiň tiýizligini artdyrýandygy we bu hyzmatyň bahasyny arzanladyandygy baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Köp adam tanış bilişlerine jaň edip şu günden başlap Türkmen Telekomda internet güýçlendirilýär we arzanladylýar. Yetişiň ýakyn günlerde birigip yetişmeseňiz, onda ýene bukça gutordy ýa-da gymmatlady diýerler diýdi. Irden saat 8-den tä edaranyň iş wagty tamamlanýança adamlar ýygyderli Türkmen Telekoma bardylar. Gelip giden adamlaryň sany müňlerçe boldy diýip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy aýtdy. Emma Türkmen Telekoma baran müňlerçe adam lap keç boldy. Edaranyň işgärleri olary bu baradaky buýrugyň çykandygyny, ýöne degişli internet bukçalarynyň heniz iýberilmändigini aýtdylar. İşgärler bukçalaryň ýakyn günlerde gelmeginiň mümkindigini aýdyp adamlary öýlerine uğratmaga çalışdylar. Ýöne adamlar biz muny ygtybarly maglumat beriş nokatlaryndan eşitdik diýip iň bolmanda bizden öz saýlap bolan internet bukçalarymyzyň arzasyny alyp galyň diýdiler. Soňra edaradan bir aýal we bir erkek adam çykdy. Olar hiç ýeri arada kabul etmeýändiklerini aýdyp, bar bolan internetiňize şükür edin, ondan hem galaýmaň diýip raýatlary gödek çemeleşdiler. Adamlar öň kakasy Gurban Gulyberdi Muhammedowyň halka aldanlygyny indem oglunyň aldy ýanlygyny aýdyp, sögünüp öýlerine gaýtmakdan başga çäre tapmadylar. Diýip şol ýere baran ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde aýtdy. 31 ýanwarda ýarym resmi türkmen neşirlerinde, TikTok sosial ulgamynda we Imo ýaly messengerlerde häkimetleriň 1 fevraldan başlap ýurtdaky internetiň tiýizligini artdyrýandygy, şeýle-de onuň bahasyny arzanladýandygy barada maglumatlar peýda boldy. Boşluk mehriban dostlar. 1 fevraldan başlap Türkmenistanyň ilatyna watandaşymyza size bize Türkmen aragatlyk agentliginiň Aşgabat şäher telefon ulgamy, ýagny täze internet hyzmatlaryny elýeter bahadan ilatymyza watandaşlarymyza ködürleýär. Diýip TikTok ulgamyndaky meşhur türkmen blogerleriniň biri aýtdy. Şonda 1 megabit sekund tiýizlikli internetiň aýlyk töleginiň 150 manat boljakdygy, onuň bahasy ozal 170 manatdy. 2 megabit sekund tiýizlikli internetiň aýlyk töleginiň 200 dälde 180 manada çenli arzanladyljakdygy habar berildi. Şeýle-de häzir çenli ilata hödürlenýän internetiň iň ýokary tiýizligi 2 megabit sekunda deň bolan ýurtda ulanjylary 4 megabit sekund ve 6 megabit sekund tiýizlikdäki internetiň hem elýeterli boljakdygy aýdyldy. Emma bu video blogeriň sahypasynyň 1 fevralda ýitirim boldy. Şeýle-de hyzmatlar barada maglumat ýerleşdirilen ağzyndan 2 hökümetçi neşirde. Şeýle-de Imo messengerinde bu habar 1 fevralda düşündürüşsiz, elýetersiz boldy. Türkmen aragatnaşyk agentliginiň garamagyndaky ýurdun ýeketäk internet prowaideri bolan Türkmen Telekomyň saytynda hem uzalky narxlar saklanyp galýar. Adatlyň bu ýagdaýlar barada Türkmen Telekomdan maglumat almak synanşygy hem netije bermedi. Dünýäde iň hayal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýan Türkmenistanyň bu ýagdaýlary üýtgetmek planlarynyň durmuşa geçip geçmejekdigi häzirlikçe nämälim bolmagynda galýar. Ýöne 1 fevralda Türkmen Telekoma barıp lap keç bolup ýygyna gaýdan adamlaryň arasyndaky käbir sosial ulgam ulanjylary ýurtda internetiň tiýizliginiň artdyrylýandygy we onuň bahasynyň arzanladylýandygy baradaky maglumatlaryň nädogrydygy barada videolary çap edip başladylar. Salam gaderli dostlar. Dün Aştuda tariflerin üýtgeýän barada stories ýerleşdirdim. Ýöne bir nädogry maglumat bolup çykdy. Şol sebäpli kimme zat öňküsi algalýar. Häzirlikçe. Diýip bir sosial ulgam ulanjysy aýdýar. Türkmen häkimetleri ilatyň internet arkaly garaşsyz maglumatlar almak mümkinçiliklerini ýyllar boýy çäklendirip gelýärler. Türkmenistan halkara guramalar tarapyndan düzülýän medeniýet we internet azatlygy görkezüjilerinde her ýyl iň soňky setirlerde ýerleşdirilýär.